Dalyk endişesin bileýin diýseň öýlen gün. Aý galyp. Halypam. Dile geldi, bile geldi. Men-ä bir maslahat soraýyn diýip geldim. Aýdyber. Halypam. Soňky wagtlar öýdäki bilen ejem oňuşmajak bolýarlar. Arada oňuşmaz ýaly zadam ýok ýaly welin. Şeý diýsene. Öwrenişýän däldirler. Sen ýeke bolaňsoň ene mähri, gelinden ogly gabanýan mahallaram bolaýýandyr. Sen sabyr et. Ine bir dogmaňyz bolsun bakaly. Hemmesi düzelişer. Ýöne sen birine köp üns berip, beýlekisini unutmaly dälsiň. Eneň göwnüni tapsaň, gelniň daşa gitmez, meň çenim çen bolsa. Öwrül beýläňe. Habarlaş. Ýow, salowmaleýkim. Öýdemidiň? Waleýkim essalam. Geliberiň. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Hoş geldiňiz. Düşüberiň ýigitler. Mürähediňe sag bol, bagşy. Indi saňa giýew diýäýseňem boljak. Ine, Seýit bilen seni toýa çagyrmaga geldik. Tilki obasyna. Hawa, bagşy. Toýa çagyryldy daňdanky çykyşymyz. Hormatly myhmanymyz boluň. Gaty gowy. Oň bolsun. Hmm, dogry. Ýok diýmäge endik etmändirin. Nesip bolsa bararys, enşalla. Toý haçan? Alla bolsun etse birigündir. Hmm, gaty gowy-da. Oň bolsun. Alyşa birneme köşeşäýipmi Medet? Aý ýok. Köşeşme nire? Siz indi ikiňiz tanyş ahyry. Bizem garyndaş. Jigim, gurgunjamyň? Täze ýeriň bilen öwrenişýäňmi? Hudaýa şükür. Öýi tanadyňmy? Bä. Şo Selim kakam berenimi şi? Tüweleme muna oňaraýypsyň. Giriberiň, öýüň içinem bir gör. Bä, tüweleme, tüweleme. Kemi ýok. Indi näme, agzybirlikde, süýjülik bile uzak ýaşamak nesip etsin. Kemin-kemin daş içiňi düzedibermeli bolýa-da, hä? Halypa aýtmyşlaýyn, öý gerek, ýorgan düşek, perzent bentdir, aýal düşek, kögerdiş, bir boz eşek bolaýyn diýseň öýle. Salowmaleýkim daýza. Tarlaň simden-ow. Öňräkden bäri simdir. Käýarym ýüpegem dakaýýas. Tapylmaýan wagtlary ýüpek ulanmaly bolýar. Äý näme onsoňam şu ýüpegiň sesinden taryň sesi gowy-da. Has owazy üýtgeşik bolaýýar. Sen o Mededi nireden tanýaň? Sen gelin. Ýaşmagyň astynda bolsa-da gürle. Öýde ikimizden başga adam ýok ahyry. Beýle bolmaz. O biziň obamyzdan daşgynrak garyndaşymyz bolmaly. Sag-aman ördüňizmi? Gurgunmyň gelin? Haý, berekella! Indi şeýdip öwrenişer ötäýdersiň. Abadan otur. Nädýä? Oglanjyklaň henizem emýälermi? Hawa-la. Giýewjanyň ýanynda myhmany barmy? Hawa. Bir ýerde oturdanoklar. Ýene toýa çagyrýarlar. Hawa-da, bagşy bolsaň mydam öýüňe myhman bolaýmaly-la. Öýlener, öýden daşa gitmez öýtdük. Olam bolmady. Eý ýaranlar halaýyklar Eý ýaranlar halaýyklar Sepil boldum ýar derdiňden Aşk oduna ýana ýana ýanar boldum. Zol-zol girip çykyp durma. Bu gün gelesi ýok. Olar nirä gitdiler? Biziň obamyza gitdilermi? Ondanam aňry, tilki obasyna gitdiler. Sen näme, eşitmediňmi? Aý, gaýry watan tutar boldum, gara galar ýutar boldum, Bimar bolup ýatar boldum, nazly ýar seniň derdiňden. Adyň peri hüýrlukgadyr, pany dünýä bibakadyr. Aý çekdigim jebru jepadyr doýy, Nazly ýar seniň derdiňden. Aý, ýanar boldum ýar derdiňden. Bagşa uzadyldy-ow. Uzynly gün guzujyklaň yzynda ser-sepil bolup soý süňk bolaýýan. Ýetim jeleň henizem sokjaýarlarmy? Hawa. Wah, inileri bolmasa kyn-da. Sen nire? Aý, bolýa-da. Be, girdi çykdy, saklar ýaly däl. Meň ýaly garaşmaly bolan bolsa näderdikä? Wah, ýürejigi gysýandyr görgüljigim. Birhili gyz. Häli myhmanlar barka çaý eltjek kişi bolup semawur süýräp barýa dogan. Utananogam. Hawa-da, bolmanda-da ene-atadan meýdin äre gidenden näme tama edýäň? Görlüp-eşidilmedik zat. Ýürege emr edip bolmaz. Ýüregiň ýör diýse aýagyň tibirdäberer. Ah, Abadan goýsana. Ýuwaş. Ýerow, bagşy, näme düşdüň? Sen indi öýüňe geldiň. Mundan aňryk men özüm giderin. Oýun etme, bagşy. Men seni alyp gaýtdymmy? Yzyňa-da elterin. Beýle bolmaz. Ýok, ýok. Men saňa ýük bolmaýyn. Azar edinme. Men özüm giderin. Daş däl ahyry. Abadan, sen näme uklaýaňmy? Aý, ýok-la, birneme ymyzganaýypdyryn. Ah! Gowusy men öýe gidip ýataýyn. Men gideýin. Sizem sag-aman ýatyp turuň. Sizem bu gün bärde ýataýyň. Ýok, ýok, gelin. Gowusy men öýe gideýin. Wah, wah-eý. Sizem sag-aman ýatyp turuň. Sen nirä? Öý boş galmaz ýaly menem aw öýde ýataýyn. Gorkmazmy? Sen zatdan gorkasyň ýok-la. Gel onda nädeli diýsene. Ýok, sen bu gün bizde gal. Ertir men seni Gözeliň garyndaşlary bilen görüşdireýin. Iki başdan sen meň öýüme göreňok ahyry. Hawa, gatnaşyk açarada wagt boldy. Utanyp ýörme. Ýok, men öýe gaýdaýyn. Maňa ejem garaşýandyr. Düşnükli, düşnükli. Sen gelniň ýanyna howlugýansyň. Gel onda şeýdeli. Sen aty alyp git. Men eýýäm geljek ýerime geldim. Ertir özüm baryp alyp gaýdaýaryn. Asla men saňa bu aty başbitin beräýjek. Bu at Atjan ahyry, şeýle dälmi? Sen muny gowy görýäň-ä, hä? Ýok, ýok, beýtmäli. At ýigidiň ýoldaşydyr. Weý, men näme, seň dostuň dälmi? Goý, bu at ikimiziňem dostumyz bolsun. Sen meň diýenime hä diý. Ýa-da ýör ikimizem bize gideli. Dostuň göwnüne degme. Saňa şaňňyrdap oturanyň garaşýandyr. Maňa-da garaşyp oturan bar. Ýöne seňki ýaly şaňňyrdap oturan-a dä weli, onda-da garaşyp oturan bar-da. Garaşylýan ýöke özüňdirin öýtme. Ýow, sen aty alyp git. Şeýtseň gowy bolar. Ýok, men aty alyp gitmäýin. Başda bildim seň şeýledigiňi bihaýa. Tekegül! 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 Tekegül hany gelniň nirede Tekegül? Waý men neneň edeýin-eý, waý neneň edeýin-eý. Kaka, näme boldy? Soň aýdaryn. Oglum ýet, Kakamyrat. Seýitliň arabasyny atyma goşup getiriň. Täçmyrat! Täçmyrat! Sen gel bäri. Hawa, gan köp gidýär. Gaýrak oba tebibe äkitmesek bolmaz. Çalt boluň. Kakamyrat tebibe gitsin, arabany sen getir. Baryň balalarym, çaltrak baryň. Ýyrtyp ýüzün ýüregine daş baglap, Oda urdy özün soňuny saýman. Neneň geçer haly indi gan aglap, Galdy yzda onuň mährinden Duruň, doýman. äkitmäň! Duruň, äkitmäň, äkitmäň! Duraweriň, äkitmäweriň! Äkitmäň! Abadan, Abadan, Abadan! Waý balam eý! Bekewül, goý aglama, demi gelip gidip dur ahyryn. Heýtli, sen emaý bilen ýöräber, ugraber. Aý bu gijeler hoş gijeler hoş Abadan, sen gelniň ýanyna gal. gijeler hoş gijeler hoş gijeler Ýar gujagym boş gijeler Aý ýarym onda wah ýarym onda Gan köp gidýär. Ýaglyk beriň, dagdyny täzeläliň. Waý balam, balam. Näme boldy? Ýekegül, gel araba min, beýdip gelme ahyry. Ýok, ýok, men jelamy çekeýin. Gidiberiň. Waý balam eý, balam eý. Ýürüber. Balam, balam, Ýowjan. Waý dursaňyzla. Ýok, ýok, gidiberiň. Waý balam eý. Waý dursaňyzla. Waý balam, Ýowjan. Waý dursaňyzla. Galan ýagşydyr eý, ýagşydyr. Waý, gidiberiň, gidiberiň. Waý dursaňyzlar. Waý duraweriň. Gidiberiň, gidiberiň. Waý balam, balam. Waý Ýowjan. Waý dursaňyzlar. Gidiberiň, gidiberiň. Waý balam, balam eý. Waý. Wah, arman! Armanly gitdiň-ow! Razy bol oglum. Razy bol oglum. Näme balam? Täleýler ters gelip gep düşse ara, Namysly adamzat rahat ýatarmy? Säwlikde ýalňyşdym ýüregim ýara, Dilim gyryk, görkezmesin beterini. Ol bürgüt penjesinde galdy. Oň yzynda ogly galjakmy, gyzy, kim bilýär. Belki, olaram bagşy bolarlar. Ýöne olaň kysmaty atalarynyňka meňzemesin.